Aşgabatda polisiýa işgärleri hususy eýçilikdäki dukanlara ýygy-ýygydan aýlanyp söwdegärlerden ýygyderli para soraýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Meniň gözümiň öňünde polisiýa işgärleri maşynda gelip dukan eýesiniň ýanyna bardylar. Olar dukan eýesine gök bakça önümlerini dukanyň girelgesinde goýýandygyny aýdyp ırsaradylar we ondan munyň üçin özlerine pul bermegi soradylar ýa-da miweli duran gutyny alyp gitjek boldular diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä dukan eýesi ne pul ne de gök bakça önümlerini berjekdigini aýdan soň onuň eline gaňryp parahat 4 etrapçasyndaky polisiýa merkezine alyp gitjek bolýarlar ýöne soňra onu goýberýärler. Soň hepdelerde şuňa meňdeş wakalary şäheriň dürli künjegindäki dukanlarda duş else bolýar diýip habarçymyz sözüni jemledi. Azatlyk radiosy ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi we paýtagtyň parahat 4 etrapçasyndaky polisiýa merkezi bilen habarlaşanda bu maglumatlaryny tasdiklatmak, nedi inkar etdirmek başartdy. Ýöne Türkmenistanda polisiýa işgärleriniň dürli bahanalar bilen şol sanda arasaçylyk düzgünleriniň dolu berjä edilmeýändigini aýdyp, hususy eýçilikdäki dukan eýelerinden ýa-da köçe söwdegärlerinden para soraýandygy barada Azatlyk radiosyna mundan öň hem maglumatlar gelip gowuşupdy. Şu aýyň başynda Daşowuz welaýatynden anonim görnüşinde habarlaşan bir çeşmämiz polisiýa işgärleriniň yerli ýaşaýjylara bakçalarynda yetişdiren önümlerini sattırman olary bazardan kowýandygyny, ýöne para beren söwdegärleriň söwda etmegine ruhsat berilýändigini habar beripdi. Polisiýa işgärleriniň arasynda korrupsiýanyň zynjyr ýaly sepleşip gidýändigini aýdan çeşmämiz ýurduň Demirazak welaýatyndaky Daýhan bazarynda polisiýa işgärleriniň aýal satyjylaryň üstüne kemsedici sözler bilen gyýgyryp olary berk daraşýan we bazardan çykaryp kowýan pursatlaryny görkezýän video ýazygyny hem uğratdy. Türkmenistanda para almak we bermek tejribesiniň ýagny korrupsiýanyň çağalar bagyndan ýokary jaýlaryna, keselhanalardan türmelere, harby gullukdan maýyplyk derejesini tasdiklatmak üçin durmuşyň dürli pudoklaryna giňden ýaýrandygyny Azatlyk radiosy bilen habarlaşan türkmenistanlylar gurrun berýärler. Bu meseleni Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem wagtal boyun alyp, soňky 1 ýylyň dowamında korrupsiýa aýplamalarynda ençeme hökümet resmiýetini wezipesinden boşatdy. Şeýle-de korrupsiýaga garşy berk göreşjekdigini aýdyp, geçen ýyl ykdysady jenaýetlara garşy göreşmek baradaky ýürüýte döwlet gullugyny hem döretdi. Yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi hökümet maslahatynda korrupsiýaga garşy göreş barada giňden durulyp geçilse-de aýdylanlaryň iş ýüzünde amal edilmeýändigine, şol sebäpli bu mesele boýunça üýtgeýän zadyň ýokdugyny aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda dünýäniň iň korrumpirlenen ýurtlarynyň